Assalamu alaykum vatandaşlar. Bu nesip edenden bizim ägert Ussat Halipamaz Türkmenistanyň halk artisti İlyas Süleyman Kakadurdy Täzimov bilen ýene däwrge täze ýazgymyz Kakadurdy Halipamaz bilen bir näçe täze aýdymlaryny getirdi. Kakadurdy Halipa bir hoş geldiňiz. Teşnemen studiýamyzda ýene bir gezek görenme ören saat. Näle aýdymlar getirdiňiz bugün? Sağ olun. Näme biz Hudaýa şükür Türkmen halkymyzyň milli lideri, gahrman arkadagymyzyň gahrman arkadagy serdarymyzyň ýolbaşçylygyna Türkmenistan diýen parahat döwletde ýaşaýas. Onuň näme adamym durmuşda ulgam känne, hüner känne. Şu hünerleriň içinde de näme bizim emniyetibämizde medeniýet sungat paýy düşüpdir. Aýdymçylyk, saganlyk sungat paýy bide düşüpdir da. Şeýdip näme adam öz durmuşda hüner kän, ulgam kän, şoň içinde saýlap özüňe laýyk hüner tapmak esasy adama şo gerek da. Näme şuma sen özüň saganna bizden aýdymaý diýäs. Ýene biri lukmançylyk edýär, ýene biri näme mollumçylyk edýär, çoponçylyk bar, daýhançylyk bar, o da känne, ulgam känne. Ine şoň içinde de näme onuň aýdym işleýänler diýen biziň gözel paýtagtymyzda ýerleşýän gözel paýtagtymyzyň gowy ýerine ýerleşýän Teşnemen studiýasy tuğulama şonu ýöre diýen onuň aýdymçy diýilýänem döredüji adamam näme bir aýdym ilki döreýär da diýär, onuň bir goşgyny saýlap alýan, aýdym taýyn bolýar. Onuň ýeközüň etjeklädiň ýok da. Oň gapdalyna şu göleň bermeli, owdunlamaly, oňa da saganlar gerek, şeýlemi? Şeýdi aýdym taýyn edýän, onuň jan köýürlüň bar, diňleýijileň bar. Diňleýijileňe de alaýyk gowy edip, arasy edip, owdun edip aýdymlar ýazmalylar. Şoňa studiýalarymyzdan biziň gözel paýtagtymyzda siziň studiýaňyzy Teşnemen öňe bir sapar gelipdik. Öňkü ýazgylanmadan jan köýürlerimiz gowy garşarly diýdim. Ay umuman seslenmäni okuyan, görýän, eşitýän bolýan, özüň hoşal bolýan da. Belki bu saparam bir täze alyp geldik. Biraz höwürýäriň bolmasa diýä Rahman Döwlet diýen şahyr Rahman Döwletiň sözlerine. Ýene de bir sana aýdym getirdik, bir täze aýdym bar. Söýgülüm diýä. Onu soňra meni gözlerini Halipa saganlarlarymyz bilen bir tanıştyrsaňyz bolýar. Atlaryny bir aýtsaňyz. Şunu aňyrdan gelýän üçlük sagyralymyz da biziň şu. Deprek bar, goşatar bar, akordeon bar da. Biziň toporumyz ütköşügrek. Şu üçlüge girýär-de dörtlük bolup saýlýar. Ene saganlarymyz näme Nazarbaý Nazarov akordeon sagyralyna. Onu soň deprek sagyralyna Türkmenistanyň halk artisti Edwer Elli saganlarymyz, meşhur saganlarymyz Hakberdi Allamuradov, Halipa saganlarymyz. Onu soň öz mandolinim ýa gene mandolinede saganlarlyk edýän öz inimiz Bäş Muhammed Täjimov Kakan Epesow. Onuň özümiň mandolinine dörtlük bolup häzir şol aýdymlaryň birini söýgärýärim bolmasa Rahman Döwletiň sözlerine. Söýgärýärim bolmasa Rahman Döwletiň sözlerine. Ana şol aýdym bilen konsertimizi başlaýalyň. Bolýar. Başlı Bilali, taýlyň daşy galali. Köňlüň tapma kararyň, söwür ýaryň bolmasa. Köňül tapma karary, söwür ýaryň bolmasa. Gursagynda arzugyň göterip ömür boyun, gursagynda arzugyňa göterip ömür boyun. Hiç kimse bilmez halyň, söwür ýaryň bolmasa.
Hiç kim bilmez bu halın, tövür yarın bolmasa. İl yüzüne yılvarıp, gözlüm hasrata dolip. Ömrüm geçerken seni, tövür yarın bolmasa. Ömrüm geçerken seni, tövür yarın bolmasa. Gep gurrumdan kaçarsın, kayanıp öşürsün. Gep gurrumdan kaçarsın, kayanıp öşürsün. Bilgin dile düşürsün, tövür yarın bolmasa. Bilgin dile düşürsün, tövür yarın bolmasa. İçim doludur arman, tapılma onu derman. Şifa bulmaz Rahman, tövür yarın bulmasa. Şifa bulmaz Rahman, tövür yarın bulmasa. Tövür yarın bulmasa, tövür yarın bulmasa. Haka Dört Halipa qatı owadan aýdym. Tövür yarın bolmasa bir hil täsirlaýdym boly. Sözlerine şoňa üns berdim bolaýyn. Bir durmuşda hakyky şunýalak bir näle bir taryhyny bir gurrun beräýsiňiz da. Näme? Şoň bir. Her bir aýdym döräni aýdymyň taryhy bolýar. Awa. Döreş taryhy bolýar da ýön aýdym döräni okda. Awa. Tövür yarın bolmasa bunna bir yarından aýra düşmeklik da şo taýda. Awa. Tövür yarın bolmasa diýerler. Ondan şo öýüňe laýykyrak durmuşda sen näme şoňalak adam başyna her ýyl at bolup durýar da. Gelip bilýär da. O da. Käbir jüwitler tuğulamy Hudaý tarapyn neşeme ömür sürüp beren jüwitler bar. Käbir jüwitleriň biri ýer aýrylýar. Biri giz aýrylýar diýen ýalyk şoňalrak ýagdaýda dören aýdym da şu. Şo tövür yarın bolmasa diýen aýdymyz bardy. Şu geçen epeşikde ýatyk ne. Şol aýdym internet sahypalaryna gatkan gowzatlar nemetdiler. Ýalňyda tutdum. Ýalňyda tutdum. Hawa. Gatgow kommentariýalar ýazdylar. Şonu size de kän sag bolsun aýtdylar. Kän alkyşlar aýtdylar. Ýa-ni tövür yarın bolmasa aýdymam olam şonýalak. Şol ähengde da. Şol ähengde. Bilen mäzer dinlejilerimiz gowurar diýip belki. Umid edýän. Aýny şol näme ýaryndan aýry düşünler şolaň ýüregine teselli bolsun diýip sebäpden öz temaň öz başyna düşünýär şol. Ondan şol temaň gözleýär, adam şol temany gözleýär. Hem ýürekdegi derdini ezilçek bolýar. Hem bir şoňalak ýagdaýa düşen adamlaň hem ýürek derdini ezilsin diýen ýalrak. Şo ýagdaýda ýerine ýetirilýär şu temaň özüň gözleýän da. Ondan gözleseň hem näme? Oňalak duýgulu bolly, owadan bolly, ýerine ýetirşi hem zady duýgulu bolly. Belki ýerine düşen bolsa näme? Biziň ajagyň sag bolsun. Başyndyk bolsun. Alipen kaýdymlamaz yine näle aýdymlar aýdalyň. Taýar, yine de näle aýdymlaryňyz bar? Yine bir söýgülem diýip täýädaýdym, ente dinleýijilerim dinländirler, söýgülem diýip täýädaýdym. Munam getirdik söýgü hakda. Haka Dört Halipa söýgülem diýen aýdymyzy bir dörtlük bolup, bir ýerine ýetirip beren ýyllaşlamydan bir dinlepim täýädaýdym. Oňa başdyma dörtlük taparmy bilen ýerine ýetirip berýärmi diýip boldy.
kap könül düptüm katların. Hani menin şol vaqtdır şatlığım, şatlığıma şatlığa koşan söylelim, koşan söylelim. Hani menin şol vaqtdır şatlığım, şatlığıma şatlık koşan söylelim, koşan söylelim. Yorulcurap assa yürep edimde, Süygü mukaddestir ağlayıp aydımda. Aşk havada okumağa gaydımda, Aslı mehrin özüve şoyun söylelim, şoyun söylelim. Aşk havada okumağa gaydımda, Aslı mehrin özüve şoyun söylelim, şoyun söylelim. Varıp seni görüp kaydımda, yere bakıp son kıyısızın aydımda. Bu ayrılık asla yoktu yadımda, arzularım yine biren söylelim, sensin söylelim. Bu ayrılık asla yoktu yadımda, arzularım yine birin söylelim, sensin söylelim. Ay sen ikbalın başka bilen çatanda, men yadıma düşmen olduyum tutunda. Sensiz yalnız bu dünyadan bir demde, Öncem almay gelin köngülüm söylelim, köngülüm söylelim. Sensiz yalnız bu dünyadan bir demde, İncelermay gelin köngülüm söylelim, köngülüm söylelim. Aşk havada okumağa gaydımda, Aslı mehrin özüve şoyun söylelim, şoyun söylelim. Sensin söylelim, sensin söylelim. Mektep partasından bakan gözlerine, Seher seher bevüldürdün gözleri. Aydıp bilmen bağrımı yakan sözlerimi, Özük balını hayırlardan gözleri. Özük balını hayırlardan gözleri. Seheriyeli saçını sipa öğütende, Gözüm gözlerimde arzum sende. Sehram her baharda yaşlı sende, Men
keşfini elvanlardan gözlerin. Men keşfini elvanlardan gözlerin. Fasıllardan çemen bağlasa yıllar, yodulur yolunur uza bir kollar. Yetiştikçe barhağıylar oğullar, gülmengdin kamillerden gözlerin. Gülmengdin kamillerden gözlerin. Sorarım men seni aydan yıldızdan, ay aydan akşamdan yağtı gündüzden. Ahır güç kuvvatım kaçta da deyden, tek ödümü temillerden gözlerin. Tek ödümü temillerden gözlerin. Aydip bilmen bağrımı yakan sözlerimi, özük balını kayırlardan gözlerin. Özük balını kayırlardan gözlerin. Kakıdurt Halipa, aydımlarınız için köp sağ olun. Nesip bolsa yine de kän bolsunçlar ýaly şerin aydımlarınız, üt köşük toparınız va gulu yakımlı yüreğimiz dinzarlı hediletdik. Birce teklifim var eger bolýa diýseňiz. Şu ýanky sewer ýarym bolmasa aydymma Rahman Döwletowyň sözlerine şol bir asam duýgulanym özüm şol aydymma şonu bir estradada bir turan gyjak bilen bir janny ýanky kirişli fagurarlar bilen bilelikde bir şonam bir şey dip barlak göräýliň, ýerine ýetirip göräýliň. Başdyna. Belki dinleyijilerimiz şonu has. Bu da bir täzelikde. Ne dörtlük ona bilýärler her kim onuň. Bir estradada da ýanky orkestr bilen bile. Ona bir iýleşlemede bir täzelik bolar. Gowulurdy. Bir şonu bir. Bolýa başdyna onu ýerine ýetirip bereli. Teşnemen toparmazy bilen sewer ýaryň bolmasa Rahman Döwletowyň sözlerine şonu öz orkestrimiz bilen Kakıdurt Halipaň aýtmagyna ýerine ýetirip berýär. Dinlen dinjalyň. Yalnız başlı belali, taýlyň daşy galaly. Köňlüň tapma karary, sewer ýaryň bolmasa. Köňlüň tapma karary, sewer ýaryň bolmasa. Kursağında arzuğun göterip ömür boyun. Kursağında arzuğunu göterip ömür boyun. Hiç kimse anmaz halın, sewer ýaryň bolmasa. Hiç kim bilmez bu halyňy, sewer ýaryň bolmasa. Yılgırıp gülüm hasrata dolu.
geçerken seni tevür yarın bulmasa ömrüm geçerken seni tevür yarın bulmasa Gep burundun kaşarsın kayanıp kayoçarsın Gep burundun kaşarsın kayanıp kayoçarsın Bilgin dile düşürsün sevur yarın bulmasa Bilgin dile düşürsün sevur yarın bulmasa İçim doludur arman tapılmaz onu dirman Şifa bulmaz mı Rahman tevür yarım bulmasa Şifa bulmaz mı Rahman tevür yarım bulmasa Tevür yarım bulmasa Tevür yarım bulmasa Hakydyr Halipa köp sağ bolun minnettar. Teşnemen orkestrymyzyň adynyň Akepter studiýasyna ýazymy ede otyr. Şu saatlar ömürlük ýazgyda galýa. Ýan kaýdymy haladyňyzmy estrada görnüşde? Ýok, o bolupdyr. Ýene de haýsaýdymyň şeýdip işläliň. Inni ýene de bir täze Onu tutýan aýdymyň barmy? Hawa. Şu ýene de şu Rahman Döwletowyň sözlerini näme biziň ýurdumyzda, döwletimizde Türkmen halkymyzyň milli lideri, gahrman arkadagymyzyň arkadagly gahrman serdarymyzyň öňde durmagyna, ýol başçylygyna her ýylymyzyň öz ady bar da. Her ýyla bir ad takylýar. Ine şurda kalan atlaň birem biziň beýik şahyrymyz, Nusrawy şahyrymyz Magtumul atamyzyň hormatyna ine geçen ýyl Pähim Paýhaz ummany Magtumul Pragy diýen ýyl boldy da şol. Geçen ýylymyz. Şoň hormatyna Rahman Döwletow ýene şahyrymyz, şahyrlarymyzam näme döwrüne olaýak seslenip bilýän şahyrlarymyz bar da. Ýene de şu Rahman Döwletowyň sözlerini Pähim Paýhaz ummany Magtumul Pragy diýen bir syýasy aýdymyz bar. Şonan bir geljekde nesip bolsa, az wagtyň dowamyna şu estrada ýagdaýyna şulaýdymy işlesek diýen näme Nesip bolsa. Şeý diýip şonuň dinleýijilerimize ýetirsek, belki dinleýijilerimize ullukan sowgat bolar diýip umyd edýäs. İnşallah. Geljekde şo planlarymyz bar. Näme elmede hamada täze-aýdymyň üstünde işläp ýörse. Onu täze-aýdymlar dörese zat etse, onu sizem hyzmatda bolýaňyz gelemiz, sag bolun hemmäňiz. Yerlerinizde işläp ýörseňiz, sag bolsun. Täze-aýdymyz bolup dörese de näme? Saparjanyp ýanynda gelerse inşallah. Ýene de dinleýijilerimize sizi çyn staýlary. Ne diýip bolsa. Hemme toparmyz bilen hyzmatda Türkmen sunuwatyny kämil derejede saklamak, Türkmen sunuwatyny dünýä tanatmak, elmizde barny bizem öz goşgandymyz goşart inşallah. Size Ali halipalar gelip dursa, biz din zalýat halipa ömrüňiz uzak bolsun, janyňyz sag bolsun. Sag bolun. Hakydyr halipa köp sag bolsun aýdýan, halipa sadanlarymyzyň hemmesine köp sag bolsun aýdýan. Nesip bolsa da täze aýdymlaryňyz bilen ýene de gelin ýygy guru bolsun täze aýdymlaryň. Bizem şul estrada gelşer diýen aýdymyň getiriň, bizem işläliň elimizde bar, nedeliň teşnemen toparmyz elmidämi siziň hyzmatyňyzda. Janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Pursatdan peýdalanyp gahrman arkadagly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýan, janlar sag bolsun, işler rowaç bolsun. Asuda watanyna bizem elmidämi şeýdip toýlarda, konsertlerde saz çalyp, aýdym aýdyp hyzmat etmek uzak ýyllar nesip etsin. Hakydyr Halipa, size de köp sag bolun, gelip durun. Sag bol, şu pursatdan peýdalanyp
Türkmen halkymyzyň milli lideri, gahrman arkadaşymyzyň arkadaşly gahrman serdarymyzyň jany sag bolsun. Şuňalak täze aýdymlanmady, täze eserlenmedi, jan köýürlemedi ýetirip durmaklyga ullukan ýol açan şert döreden gahrman arkadaşymyza, arkadaşly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýan. Näme janlar sag bolsun, iýlik berfetli alyp barýan işlerimi dama rowaj alsyn, ýurdumyz parahat bolsun. Ýollaşlanmadan janlar sag bolsun. Hemmemiz yerlerimizde janymyz sag awra ile işleşmek, hemmemiz toýly ýurdumyzda nehi etsin hemmemiz. Özüňiz de sag bolun. Özüňiz de sag bolun. Sağ sag bolsun. Edi dilleşler aýdymlar göwnüňde ýarandyr diýip umyd edýän. Teşne men toparmady bilen AKP studiýa bilen ýürütüş ýazyny etdik. Ýene-de görüşýänçe hoş sag bolun.